Salam eziz watandaşlar. Men hem Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowa bärden ýüzlenmek isleýän. Ýurduň her tarapynda, şäherlerde, etraplarda sport mekdepleri açdy. Söwündik çagalarymyz sporta gatnar, ýeňiş gazanarlar diýip. Sen bir çaga ýeňiş gazananda, ony gorap bilmejek bolsaň, ony böyle urup öldürjek bolsalar, içiniň iç bagryny ezip çagany öldürjek bolsalar, o mekdepleri sen näme üçin gurduň? Nämä gerek halka o mekdepler indi? Şu çaganyň şon ýaly bolanyny görüp, bilip, şuny eşiden adam kim çagasyny şo sport mekdeplere goýberer? Hiç kimem goýbermez. Muny bil sen. Ilk bu. Soňam näme üçin Süleýmanyň öleni Watan habarlarda aýdylanok. Watan habarlarda Otaýyny sen sirke hürdüň, klounam özüň ýaly. Senden başga hiç zady görkezenoklar. Haçan garasaň sen aýdym aýdýaň, ýogsa-da ministrleri, başlyklary, häkimleri işden aýryp, onlary türmä basyp, ornuna başga adam goýýaň. Näçe sapar aýyrdyň, näçe sapar. Nawerno alty aýdan her ýylda ministr, häkimler işden aýrylýar. Türmä gidip başga ornuna adam gelýär. Sen artyk onlary gününe goý. Sen işi başarmaýansyň-da, seniň alt senden aşakkylar işi başarmaýandyr. Sen öz başarmadyk işiňi olardan görme. Sen özüň işi goý. Prosta özüň işi goý, öyle. Bir gezek çykyp telewizorda sen halkyň tamam bir bizim 80-90 prosentimiz işsiz. Ýalandan bir bir gezek sen aýtdyňmy halkyň iş işine garaň. Iş kon iş iş meselesini çözüň, halka işli ediň, halky iş bilen üpjüm ediň diýip sen bir gezek söz açdyňmy? Açaňok, seniň ilk etmeli, ilk garamaly işiň şoldy. Halkym sag boluň diňläniňiz üçin.